Birinci 10-njy noýabr aralygynda Aşgabatda geçirilýän agyr atletika boýunça dünýä çempionaty bilen baglykda türkmen özbek serhet geçirgeleri yapyldy. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy 5-nji noýabrda Lewap welaýatynyň ýetiren maglumatyny häzirki wagtda Faraw etrawyna ýerleşýän serhet nokudundan adamlaryň goý berilmeýändigini ma'lum etdi. Lewabyň Faraw etrawynyň serhet nokudunyň ýapylanyny anyk ma'lum. Özbegistan bilen araçagy agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň geçirilmegi bilen baglykda ýapdylar diýip habar çaýtdy. Goloýda Türkmenabadyň bir ýaşaýjysy Özbegistandan gelýän dogan garyndaşlaryny garşy almak üçin terhede barýar. Ýöne olary goý bermeýärler. Olara 2 hepdeniň dowamynda çempionat tamamlanýança terhediň ýapyk boljakdygyny aýdypdyrlar diýip habarçy ýagdaýlaryň gözlü şaýady bolan Türkmenabadlynyň sözlerine salgylandy. Türkmenabadyň beýleki bir ýaşaýjysy özüniň Özbegistana geçip bilmeýändigini tasdiklady diýip habarçy sözüne goşdy. Agdalýan terhet geçirgesinden peýdalanýan ýolagçylardan wiza ýa-da ýörüýte ruhsatnama talap edilýär. Türkmen özbek araçagynyň ýapylanlygy baradaky maglumatlary serhediň özbek tarapyndan bir ýaşaýjy hem tasdiklady. Buhara welaýatynyň Olat etrawynyň Amon adly ýaşaýjysy Azatlyk radiosy bilen gurrun döşlükde agdalýan serhet geçirgeleri ýapyk bolmagyna galýanyny unutady. Ozollar süwda satyk bilen meşgullanýan köp adam Türkmenistandan Özbegistanyň Buhara welaýatyna sapar ederdi. Soňky 2 ýylyň dowamynda süwdegärleriň serhetden geçmegine ruhsat berilmeýär. Ýöne araçakdan aňyrda dogan garyndaşy bolan adamlaryň görme görüşe gidip gelmeklerine ruhsat berilýärdi diýip Azatlygyň Türkmenistana habarçysy belledi. Serhedin ýapylmagy baradaky maglumatlary Azatlyk radiosy häkimetlere tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmeýär. Ýa-da geçen ýyl aýynda türkmen häkimetleri syýahat, sowda we ýaşaýyş wizasy bar bolan raýatlaryň Daşowut welaýatyna ýerleşýän türkmen özbek serhet geçirgelerinden sowda maksatly haryt geçirmeklerini gadagynçylyk girizipdi. Türkmen özbek serhediniň uzunlygy 1621 kilometr deň bolup, ol Türkmenistanyň Daşowut we Lewap welaýatlarynyň serhet çäklerini öz içine alýar. Galybersede Türkmenistanda mundan ozal hem ýurtda geçirilýän halkara sport çärelerine gabatlap, goňşy döwletler bilen aradaky serhet geçirgeleri ýapylypdy. Geçen ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüşdürlügi boýunça Aziýa oýunlarynyň geçirilmegi münasibetli Türkmenistan güýçlendirilen howpsuzlyk düzgünini oglan edipdi. Munyň bilen baglykda serhetlerini ýapdy. Wiza düzgünlerini çäklendirdi hem de gümrük gödäwçiligini güýçlendiripdi. Türkmen hökümeti şu günler paýtagtda geçirilýän agyr atletika boýunça dünýä çempionaty bilen baglykda yerli ilan üçin başga da käbir çäklendirmeleri girizdi. Ýarşyň 1-nji noýabrda geçirilen açylış dawarasy münasibetli Aşgabatyň protokol köçelerini awtolaw hereketi togtadyldy. Ertesi günü 2-nji noýabrda paýtagtyň agdalýan esasy köçelerine köpçüliklerin transport serişdeleriniň gatnawy çäklendirildi. Bular barada Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy geçen anly uny maglumat beripdi. Paýtagtyň demir gadagyndan gün ortasyna uğrayan Saparmurat Türkmenbaş şaýoly, Atatürk köçesi garaşsyzlyk şaýoly, bitaraplyk şaýoly, protokol köçeleriň hataryna bolup olara birikýän 10 ýyl awadançylyk köçesi Atamrat Niýazow şaýoly hem esasy köçeleriň hataryna agdalýar. Şeýle-de Azatlygyň Aşgabatlyk habarçysynyň maglumatlaryna görä agdalýan sport ýarşynyň açylış dawrasyna taýýarlyk işlerini okuwçylardan, studentlerden, aň bilim we medeniýet pudunyň işgärlerinden düzülen 14-15 müň adamlyk topar 20-nji oktýabrdan bäri mejburi çärelere gatnaşdyryldy. Türkmenistanyň döwleti degişli köpçüliklerini habar serişdelerine agdalýan maglumatlar barada gurrun gozgalmaýar.